Krizis sebäplidiňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli guruluşyklary goldan Berdimuhammedow ateliň we beýleki toplumlaryň guruluşy bilen tanışdy. 9 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatyň iri guruluşyk meýdançalaryna alınıp barlayan işleriň ýagdaýy bilen tanışdy. Prezidentin guruluşyk toplumlary boýunça geçiren iş sapary onuň global ykdysady ýagdaýlar sebäpli käbir deskalaryň guruluşyny ýyda tüýşürmek teklifiniň ýa-da gabat geldi. 3 aprelde geçiren hökümet meclisine prezident Berdimuhammedow dünýä ykdysadyýetyne emele gelen ýagdaý bilen baglylykda guruluşy meýilleşdirilen ähli deskalara gaýtadan seretmegi we diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli zerur deskalary saýlap almagy tapşyrdy. Penşenbe günü Berdimuhammedow tanqidçilere görä ýaşaýyş durmuş ähmiýeti sorag astynaky käbir binalar toplumlarynyň guruluşy bilen tanışdy. Olaryň hataryny Aşgabatyň günorta künjeginde gurulýan Halk Maslahatynyň diwanynyň binalar toplumy, Türkmenistanyň Maslahatlar merkezi, arkadag mihmanhanasy we hökümet minberiniň binasy bar. Bu deskalaryň ählisiniň guruluşyny Fransiýanyň büyük kampaniýasy ýerine ýetirýär. Prezidentin iş saparyna ýurdun guruluşyk puwdugyny gödäwçilik edýän vice-premier Şahmuhammed Durdulyýew, Senat we guruluşyk önümçiligi ministri şol sany prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow, Daşary işler ministri Reşit Meredow we beýleki käbir resmiler gatnaşdy. Döwlet medeniýeti alınıp barlayan iri guruluşyklaryň bahasy barada maglumat bermeýär. Büyük kampaniýasy şu wagt içinde Aşgabatda köp milliardlyk ençeme guruluşyk taslamalaryny ýerine ýetirdi. Olaryň hataryna Çandywil şaýorunyň ugruna ýerleşýän Türkmenmaşy Täzirçilik bankynyň binasy, Senagat Paýdarlar Täzirçilik bankynyň binasy, birnäçe mihmanhana we beýleki dolandyryş maksatly binalar bar. Kampaniýanyň ýerine ýetirmegine guruluşy dowam edýän binalaryň hataryna arkadag mihmanhanasy bar. Berdimuhammedow bu ýerde alınıp barlayan guruluşyk işleri bilen hem tanış boldy. Çandywil we Arçavil şaýorlarynyň arasyna ýerleşýän ateliň düzümine işewurlyk merkezi, Apart Atel, Gidropark, 725 metrlik derýa, emeli köl, açyk howuz çuwdurumlar, Tomuzky restoran we kafe girýär. Bellemeli ýer bu guruluşyklar ýurdun iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän wagt gurulýar. Galbersede global pandemiýa sebäpli ykdysadçylary görä dünýä ykdysadyýetine pese gaçyşlyk çaklanýar. Prezident Berdimuhammedow 3 aprelde geçiren hökümet maslahatyny bu ýagdaý bilen ulalaşýanyny tasdiklap şeýledidi. Häzirki döwürde dünýäde bir örän çyzyşmy ýagdaýlar bolup geçýär. Dörlü dereceli agentliklerin hem halkara bilenemenleri şöyle, dünya ykdysadyýety ählimum derecede pese düşür diýip saklaýarlar. Koronavirusun ýaýranmagyny hem dünya ykdysadyýetyna ziýan hem täsir edýänini belleýärler. Diýip Berdimuhammedow aýtdy. Ýöne muňa garamazdan galyp ersede ykdysady krizisiň fonuny ýurtda iri deskalaryň guruluşy dowam edýär.